Yarım resmi Orient neşir Aşgabatdaky Türkiýe ilçihanasyna salgylanyp Türkiýe Respublikasyna bir aýdan artyk fiýahat etmek isleýän türkmen raýatlarynyň talap edilen wiza resmi namalary barada habar berýär. Türkiýe'ye gitmek isleýän Türkmenistanyň raýatlary uzak möhletliň fiýahatçylyk wizasyny resmileşdirip bilerler diýip Orient Aşgabatdaky Türkiýe ilçihanasyny sitirleýär. Neşire görä Türkiýe Respublikasyna uzak möhletliň fiýahatçylyk wizasyny almak isleýän türkmen raýatlarynyň beýleki resmi namalar bilen bir hatarda içerki pasportyň 1-nji, 3-nji, 5-nji, 9-njy we 32-nji takypalarynyň göçürmeleri hem talap edilýär. Şeýle-de raýatlardan arzy, pasport, ätýaşlandyryş, fotosurat, girdiç tutnamasy öňünden sargylan uçar petegi we mehmanhana sargydy ýa-da türk raýatynyň çakylygy talap edilýär. Hökümetçi neçir uzak möhletli türk fiýahatçylyk wizasyny almak üçin fiýahatyň maksadyna görä goşmaça resmi namalaryň hem talap edilip bilinjekdigini belleýär. Soňky bir näçe aý bäri köp sanly türkmenistanly raýatlary bir soru gyzyklandyrýar. Eýsem Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň raýatlaryna 30 gün möhlet bilen hödürleýän wizasyz seýahat düzgünni ýatyrdymy? Türkmenistanyň daşary işler ministrliginiň türk wizalary bilen bagly çap eden beýanatyndan soňra bu meseleniň töweregine soraglar hususan sosial media ulanjylarynyň arasyna has gyzyşdy. Türkmenistanyň raýatlarynyň Türkiýe Respublikasyna bolmaklary bilen bagly düzgünleri kämilleşdirmek we ulgamlaryň esasy alyp barmak maksady bilen türkmen tarapy Türkiýe Respublikasynyň döwletine Türkmenistanyň raýatlary üçin wagtlaryň esasy dürli görnüşli wiza düzgünniň girdilmegi barada ýüzlerini diýip Türkmenistanyň daşary siýasat edarasy hepdeniň ahyryna beýanat çap etdi. Birazdan Türkiýe bilen Türkmenistanyň arasyna bir taraplyň wizasyz seýahat düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada habarlar we sosial media maslahatlaşmalary peýda boldy. 5-nji awgustda Türkmen Nokatny ýüz neşri öz çeşmelerini we sosial media postlaryna salgylanyp türkmen ýolagçylarynyň Türkiýe wizasyz goýberilmeginiň totudylanlygyny habar berdi. Ýöne Türkiýe bilen Türkmenistan arada gysga möhletli wizasyz seýahat düzgünniň ýatyrylmak ähtimallygy barada sosial media maslahatlaşmalary has uzul başlapdy. Ödürün jurnalist hökmüne tanıştıryan Merdan Çarif atı Twitter ulanjysy 4 ay mundan azal 7-nji maýda wiza düzgünniň töweregine garaşlayan üýtgeşmeler barada tweet paýlaşdy. 2022-nji ýylyň sentýabryndan başlap Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň raýatlarynyň wiza talap edip başlaýar diýip Twitter ulanjysy aýtdy. Bu tweet türkmen dili sosial media ulanjylarynyň arasyna ara alyp maslahatlaşylmaga başlandy. Kimler maglumatyň çeşmesi bilen gyzyklansa, kimler bu maglumaty ýalňyş maglumat hasaplady. Türkmenistanyň daşary işler ministrligi soňky beýanatyna Türkiýe bilen arada hereket edýän wiza düzgünniň töweregindäki jekme-jeklikleri aýdyňlaşdyrmady. Ýöne Türkiýanyň daşary işler ministrliginiň resmi web sahypasy entek Türkmenistanyň raýatlarynyň 30 gün möhlet bilen Türk Respublikasynyň çägine wizasyz galyp bilýänliklerini aýdýar. Türkiýe 2007-nji ýylyň awgustynda Türkmenistanyň raýatlary üçin gysga möhletli wiza talabyny ýatyrdy. Şondan bäri Türkmenistanyň raýatlary 30 gün möhlet bilen Türkiýe Respublikasyna sapar edip bilýärler. Türkiýe Türkmenistanyň raýatlaryna degişli wizasyz seýahat düzgünni bir tarapdaýyn eglan edipdi. Aradan geçen 15 ýylyň dowamyna Türkiýe ulam bilim, iş we eklenç gözlegine ýyllarça müň Türkmenistanyň öýüne öwrüldi. Indi bolsa Türkmenistanyň daşary işler ministrligi türkmen tarapynyň Türkiýe Respublikasynyň döwletinden Türkmenistanly raýatlary üçin wagtlaryň esasy dürli görnüşli wiza düzgünniň girdilmegini soranlygyny ma'lum edýär.